Hazreti Fuzaýl, eşitdiňizmi adyny? Hazreti Fuzaýl, eý jowan dost! Seň gürrüňiň-ha, Hazreti Fuzaýl. Fuzaýl näme-aý? Ebu Hanifäň zamanynda ýakasy belli meşhur fasykmyşdyk. Hatda bir adamla üýşüp gürrüň etduka, Eý şu öwümizden Fuzaýl çykamasyn diýip gürrüň etýänmişdikler-de. Hazreti Fuzaýl ibn Aýaz Oham bir gün toba edýär, tobasynyň gürrüňini Allah nesip etse bir gün aýdaryn hyzmatyňyzda. Bir gün toba edýär. Eý kimiň şägirdi bolsa gowy. Seýidi Şerif Hazreti Seýid Imam Jafar Sadygyň şägirdi bolýar. Gowy dykgat ediň. Muň şägirdi kim bolýar? Ebu Hanifäň bir şägirdi bar, ozal kän aýdylandyr şu mejlisde. Hazreti Abdullah ibnül Mubarek şoň şägirdi bolýar. Başga bir he bir ýakasy belli öwlüýa bardyr, mydam aýakýalaňaç gezýänmişdi. Kim? Bişri Hafi. Bişri Hafi şoň şägirdi bolýar-da. Fuzeýliň-ha ýakasy belli fasykmyşdyk. Ýakasy belli öwlüýa bolýar. Ýakasy belli fasykmyşdyk. Hazreti Abdullah ibn Mubarek näme diýýär, Ebu Hanifäň şägirdi-ha. Gözläň okyp bereýin. Mä bakyýe fil Hijazi ahadun minel abdal illa Fuzaýl. Abdullah ibn Mubarek näme diýýär, Ebu Hanifäň şägirdi-ha. Meň bilşimde arap ýurtlarda ýeriň ýüzünde taý ýok adam Fuzaýldyr diýýär. Meň bilşimden diýýär, Ebu Hanifäň şägirdi aýtýar. Arap ýurtlarda tep bolup oturan öwlüýä Fuzaýldyr diýýär. Ozal-da ýakasy belli fasyk özi. Taryh kitaplarda näme diýýär? Fuzaýl, indi Fuzaýly täryf etýär-ha taryhlarda. Fuzaýl, el-imam, el-kudwet, şeýhul-islam Fuzaýl. Başdyr, yzyna üýä malydyr, musulmançylygyň başydyr, Fuzeýldir diýýär. Başga taryhlarda näme diýýär? Fuzeýl rajulun salyh, muteabbid, sikatun saduk, Fuzeýl sopy adamdyr, arassa adamdyr, takwadyr, dermandyr, ynamlydyr, Fuzeýl näme aýtsa ynanamalydyr. Taryhda şu gürrüň bar. Fuzeýl ýakasy belli fasykmyşdyr. Adamlar-a kerwen bir ýaňa gitjek bolsalar, Eý, ýolda Fuzeýl bolamasyn diýip gorkýanmyşdykda-da. Ine Fuzeýl diýenler şu. Indi döremeli-dä daşyjrak adamlardan, o jüre bolmasyn, ýöremeli zat ki. Hususan, men muny dünýe boýunça aýdyp bilýän, türkmen biz milletden 20 ýaş, 25 ýaş, 30 ýaşa barandan soňram Hywa gidip, Buhara gidip ýa şi ýurtda Weh, meň il-günümiň içinde bir çuňňur alym ýok ýa metjidiň ymamy ýok diýip okymana giden kän-da. Kim? Biri kim? Kän ulamalaň ustady bolan, pespäl ylmyň içinde fena bolup giden. Hazreti alym allama Baýramgeldi ahun Garinjik rahimahullahu taala. Allah oňa jenneti firdöws ata etsin. 20 ýaşdan soňram Hywa Buhara giden adam. Kän türkmenleň içinde ulukon-ulukon taksirler terbiýet berip geçen adam. Türkmeniň her ýurtlarynda bir taksir tutýaň, oň ustady görseň Baýramgeldi ahun. Ýa ustadynyň ustady Baýramgeldi ahun. 20 ýaş, 22 ýaşdan soňra ylmyň yzynda gezen adam. Ylym çeşmesi bolup kän ýurtlarda ulamalar döreden adam. Ýa meselen Akgala, Akdegiş obasynda Hajy Ýakup ahun, Allah rahmet etsin. Biz göremizak ony, ussatlarymyz täryp edýär. Ýaşy ol 30 ýaşa baranlaryndan soňram Begmyrat işandan men ylym okyjak diýip gidip, uly kon adam bolanyndan soňram ylmyň yzynda gezip, indi şu mahally hüjresi ýörüp dur Akdegiş obasynda Suhanguly ahun diýip şägirtleri bardyr. Ol okan adam bolandan soňram arassa ylym ýygnap, il ortasynda bir derman bolup oturan adamlar. Kän türkmen ulamalardan. Aý boldy-da diýip, 40 ýaş, 50 ýaş, 30 ýaş, 35 ýaş, aý men bir ylymdan paýly bolaýyn diýip, il-günüň içinde derman bolup geçenlerden. Ine, ýene aýdýan, bu gürrüň kyssa-hekaýa bolup geçamasyn. Eý, jowan dost, ötsün içiňe. Döwrüň gözleme. Ylymdan, ylymdan, ak agydaňdan, mezhebiňden habarly, paýly boldy gal we halka-da ýetir. Derman, ötümli, maňyzly Resulullahdan başlap tä şu mahalky oturan zamanyňa ýetirip-de hyzmatyňda goýandyryn. Ah, gadyryn bil, iki dünýäň abat bolar. Hudaý Tagala gursagyňyzy, öýüňizi nury imandan doly etsin. Hudaý iman emniýetden aýyrmasyn inşallah. Eziz watanymyzda mydam emniýet berkarar bolsun jan. Mesjit medreselerimiz berkarar bolsun. Hüjrelerimiz berkarar bolsun. Edepli, ahlakly berkarar bolsun jan Hudaý. Alham üç Kulhuwalla okýaýlyň, ötenleň ruhuna-da bagş edeýliň, il-gün Watanymyzagam üç doga edeýliň. Okyberiň.